Owalky jelese Aga Mehdiýe açyklamaklyň hakynda. Bu jelesede musulman dogan mowzugymyz-da bolsa türkmen iliniň bir gaty bir erbet, gaty bir gorkuzýan, gaty bir tehdit etýän ýagdaýa düşmekligiň hakynda. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym bir näçe gün mundan owal men bir närseniň istoriýa goýdum Aga Mehdiň adyna. Hop, şu istoriýalary okaýan musulman doganlarym men näme hakynda gürrüň berjekdigimden habary bardyr. Okymadyk-da bardyr ýöne içinde şeý dälmi? Sen okydyňmy? Hop, bul okyp sen näme? Sen okydyňmy? Ha, ýa-da okymadyk-da bar. Okymadyk musulman doganlaryma men näme hakynda gürrüň berjekdigimi inşallah aýdyp bereýin, tap inşallah baraýly ol hakyky öz bolmaly gürrüňlere. Meň bir dos oglanym bar. Muňa Aga Mehdi diýerler. Şi Kelaly tarapdaky bir jawan oglanlaň biri. Diýseň boljak on ýyl bilen eýräk ýa bärräk hulasa biz aramyzda bir tanyşlyk bar. Käde-käde gulaklaşyp telefon bilen habarlaşýas, käde-käde bir-birimizi görýäs. Hulasa ezhar-muhabbet edip aramyzda bir has bir muhabbet bar. Osam hop biz jelesaýy laýw goýýas, porsiş-pasoh goýýas. Şo porsiş-pasohdaky bir bolan gürrüň hakynda Aga Aga Mehdi maňa zeň urupda öz ezhar-nezer etdi, öz duýgusyny aýtdy. Men-de bir musulman doganym ýüregimi dawyp, ýüregim awyp, ýagny barahym janym ýanyp, dos-oglan bolanlygy derekli, aramda muhabbet bolanlygy derekli, her bir amyýadandan amyýana bir eýni bir dos-oglan ýalyk edip ýürek sözümi maňa aýtdym. Jan ýandyryp-da aýtdym. Goşa suratynda barahym gynansak-da, Aga Mehdi gelipdir, şuň ewini ardan kesip, ýani ses zebt edipdir-da, men ses zebt edende men narahat däl. Pagş edipdir, pagş edende-de narahat däl. Şo men onda nahak gep aýdamak. Aýtsam dos oglan diýip barahym amyýanyrak dos oglan diýip gatarak aýdypdyryn. Emma barahym şuň ewini ardan kesip, şuň gelip fezaý mejazyda şol ata pagş etdiler we şu forum Il arasynda duýgy döretdiler ki, Amanlahun diýip berildi, şeýle siziň ulakan ynam etýän adamlaryňyza inälik hem degip dur. Eneki Hudaý saklasyn maňa meni garazy şahsy maýalaga kökezdiler. O şol mebna bilen musulman dogan men şu gürrüň inşallah size açyklap bereýin. Gyzabat hem musulman doganlarym siz özüňiz bilen. Jawabyýeliň edamasy bolar. Umuman jawabyýeli orta gelende şol bir bolýar jawaby ýek do se çar barýar dagy. Onam şu sada bir ulakan duýgy döreýär bilýän. Onda kimiňki hak onda? Bir seňki dogry danda. Olaňky ýalňyş danda. Agam Mehdi-de şo gürrüňinde şikef aýtdy-da, şeýle dälmi? Ony diňe seňki dogry danda diýip. O bir ýumruk ýaljak oglan-da maňa deň urdy-da gijäň bir wagtynda şohy edip. Falan tagsyr goýmadyň, falan tagsyr goýmadyň, falan tagsyr goýmadyň. Onda kimiňki dogry onda diýip agzyny dolduryp barahym. Bir seňki dogry boldy-da diýip bar agzyny doldurýar ahy. Musulman doganlar dykgat ediň o-da. Meňki dogry däl. Men aýtýan Henefi mezhebiňki dogry. Eger meň aýtýan imanym, etigadym, amalym haýsy bir zatda, alyp barýan sopçulykda ýolum, haýsy bir şerigat ugrunda men çekip bilen zähmedim Henefi mezhebe jur gelse, Henefi mezhebiň düzgüninde bolsa, onda meň alyp barýan ýolum hak. Men Henefi mezhebi berhak bilýän, özüm berhak bilemok musulman doganym. Emma ýok, meň aýtýan duýgym, haýsy bir tagsyryň, haýsy bir ynam edilen adamyň, haýsy bir ussadyň, haýsy bir ymam jumgaň, haýsy bir şahsyýetde bolsun sylag-hormaty jaýynda, emma şoň aýtýan kefi, berýän duýgusy, etýän amaly, alyp barýan sürgüni, terbip berýän şägirtleri Henefi mezhebe görä bolmasa musulman dogan, näme diýip etikat etme bolýar? Şoň alyp barýan ýoly Şerigata görä dä diýmek bolýar. Yslama görä dä diýmek bolýar. Dinimize görä dä diýmek bolýar. Çünki biziň ýanymyzda dört mezhep berhak bar. Onda näme şu dört däne öz mezhebi ki, Henefi, Şafii, Maliki, Hembeli haýsy bir düzgün, haýsy bir etigat, haýsy bir sürgün ki şuňa ters gelse musulman dogan hasdan has bu türkmen il bütin şol özüni Henefi bilýär-de şeýdämi? Türkmen ilinde özüne Şafii diýip beren barmy? Siz siz aýdyň barmy? Ýok dämi? Hany özüne Hembeli diýip beren barmy? Özüne Maliki diýip beren barmy? Özüne men Selefi diýip beren barmy? Özüne men gaýry mukallit diýip beren barmy? Ýok, aga bütin türkmeniň hemmesi Osmanysy bolsun özüne Osmany at goýupdyr, Towhidisi bolsun özüne Towhidi at goýupdyr. Biz bolaýly, Tebligi doganlar bolsun, Seýfiýe doganlar bolsun, Ýarmädahun tagsyny kyl bolsun, hemmejekler şuň biz Henefi diýip aýtýarys, şeý dälmi? Pes onda elek näme? Henefi mezhep. Her kimiň aýtýan zady şoňa görä jur gelse musulman dogan, şol berhak, şoň aýtýan kep, Şoňa aýtýan kebi hak, her gyzyň şoňa ýalňyş çyksa, ony ehtiram bilen kenara goýup barahym, şol ýalňyş ýerine ýatmak gerek musulman doganlarym, dogrulamyklyk gerek ýani. Onuň üçin taýdan bu bir bilmeli ýagdaý ýani. Onuň üçin taýdan Aga Mehdiň hakynda şeýle-de. Aga Mehdi hop bir jawan oglan. Men şu sowtide jan ýandyryp aýtýan, sen ynam eden adamlaryňy sen tanaýaňak diýip aýtýan, musulman dogan Aga Mehdiň özi bilen hop bir jawan oglan. Ynam eden adamlary bilen, şu ynam eden adamlaryň şägirtleri bilen bu bir ýylyň gürrüňde, iki ýylyň gürrüňde ençeme ýyl bäri biz şuň daşyndan habarymyz bar-da, ki şonuň alyp barýan sürgüni etigatda, amalda, sopçulykda, nagadar mesailde Henefi mezhebe görä-de. Şu taýda musulman dogan biz şolar bara hem şu forum garşy çykmaklyga bara hem biz bara hem çärämizi tökedigli. Biz Aga Mehdiň ynam eden adamlary bilen ýeriň üstünde dawamyz ýok, ýurduň üstünde dawamyz ýok, magamyň üstünde dawamyz ýok, mensebiň üstünde dawamyz ýok, ýa namysly gürrüňimiz ýok, ýa şoňa meňzeş başga bir bozgunçylyk ýok biziň aramyzda musulman dogan. Biz Aga Mehdiň ynam eden adamlary bilen biz şu Henefi mezhep bilen bar aramyzda gürrüň bar. Şu bize Henefi mezhep diýýäs. Olar-da özlerini il arasynda Henefi mezhep diýip tanytýarlar. Gynansak-da şolaň alyp barýan sürgüni, gynansak musulman dogan Henefi mezhebe görä däl ýagny. Däldigini men sabyt edeýin. Ýüzde ýüz Henefi mezhebe görä däl-hä. Ýüzden ellisi diýen gürrüňde ýok. Ýüzde ýüz Henefi mezhebe görä däl. Indi häli kä Aga Mehdiň öz beren maňa bir peýamy, daýrektimde Instagramda gelipdi bar ahym şu peýam maňa berdi. Näme ýazsak öweze? Fakat bu däl ki, inçeme SMS-ler şu Aga Mehdiň gürrüňi orta gelen bäri inçeme SMS iberýärler şolaň tarapyndan. Essalamu aleýkum bize diýmek ýok. Wes essalamu ala men ittebaal huda diýýär. Häk Ferona berilýän salam we kafirlere berilýän salam. Şu kafire berilýän salama dawat hakynda Şony saňa ýazyp iberýä. Näme duýgy bar? Näme düşüm bar? Ýene şular seniň bar hakykat ýolda bilenak. Seni ýüzde ýüz gomrah bilýärler musulman dogan. Şo taýdan şo bar ahim, şol bar ahim, şol şopanym saňa salam iberýär. Aga Mehdiň ýazan zadyny görde. Jadary inem begem, ýerinde muny aýtmaklygym gerekli diýipdir. Tebgi şenagty ke nisbet be şoma peýda kerdi. Maňa iberipdir-de. Kime gerek bolsa näme peýamy, skrinşat alygly, Aga Mehdiň ähti öz üstünde, her kim görjek bolsa görüp başarýar. Tebgy şenagt eken isle beşima peýda kerdem. Men agaýa Amanullah hun ýolma seni tanyşyma görä, şoňa bir dos oglan-da, indi şo gije men hamana şoňa şo bir mat sözleri aýtdym janym ýaryp, indi meň hakymda has bir şenagt tapypdyr, o-da näme? In bud ki agydeýi şoma ýek agydeýi kamelen batyl mibaşet. Ohm sen şul adam, wagty meň agydam batyl diýip du, siz özüňiz gyzap etediň-da. Näme diýip du o-da? Tebgy şenagt eke nisbet beşima peýda kerdem. Men sizi tanyşyma görä, In bu ki agydy şuma ýek agydy kamylan batyl men siziň agydaň kamylan batyl diýip dur. Dagy fransuzda näme ýazypdyr bilýäňmi? Maturidi tasawwuf we nakşbendi diýipdir. Hop Aga Mehdi sen bir jawan oglan musulman oglan. Aga Mehdiň ynam etýän adamlary olar iki siz şu jawan oglana şu jawan oglan iki owal tebligydy şu jawan oglan iki owal barahym dawat ýolundady siz şu jawan oglana näme öwretdiňiz? Näme öwretýärsiň ki syrahatyn gelip diýip du Maturidi kamylan agydeýi batyl aga külli henefi mezhep Maturidi külli henefi mezhep Maturidi Maturidi eş'eri diýip bir bir behsaý kelamy bar inşallah mun geljeklerde bir açyklap berer mun gürrüň nämäň üstündeligini bilýäňmi şop şu mebna bilen ki henefi mezhebiň hemmesi Maturidi bolýan bolsa wagty gelýär şahsy benem aga Mehdi Aga Mehdi bundan jawan oglan bi. Şuň aňyrsynda kim bar, haýsy ussatlar bar, haýsy tagsyrlar bar, näme duýgusyz öwretýärler, näme sürgünleşe ders berýär, kesrahatyň garaçysy gelip diýipdir, näme diýipdir bilýäňmi? Maturidi siz set derset agyzy batyl diýipdir. Indi külli henefi mezhep batyl diýip aýtsak bolýar. Tasawwufy Nagyşbendi ki, Henefi mezhep mabnasynda bütin älem jahanda tasawwufy işleýän marahym hakgaýyn sofylar bar. Şu bilkul şu batyl diýip dur. Ýa näme diýip aýtdyk aga şi Mowlana Gürgiç-de sofi, Mowlana Abdülhamid-de sofi, Mowlana Nemetullah Towhidi sofi, Mowlana Mahmud Omar Sarbaý rahimehullah to sofi, Mowlana Mufti Halid rahimehullah bu-da sofi. Şularyň hemmejikleri şu sofi. Ýani şu küllen şularyň alyp barýan ýollary näme? Kamylan batyl diýip aýdypdyr. Yzyndaky aýdan kefiň boldy. Ki hem der amel, hem der goftar, siz hem amal etmeklikde, hem keplemeklikde, keplemekde iman bar, keplemekde agyda bar, keplemekde duýgy bar. Şonuň hemmejekleri şomaha hiç şebahat diýip mezhebe Ebu Hanife ne dary. Siziň hiç bir Ebu Hanife rahimehullahyň mezhebine siziň meňzeşligiňiz ýok diýip dur. Ne daş diýip ne haýdaş. Geçende siziň Hanefi mezhebe meňzeşligiňiz ýokdy, geljekde siz Hanefi mezhebe bolup başarmaýarsyňyz diýip musulman dogan. Men şu zatlar dogrusy Aýdyp berme bolýanda bilýäňmi? Şuny çärem ýok. Men Aga Mehdiýe ýamanlygym ýok dogrusy. Ýüregimde Hudaýdan habar bar. Ýöne hop şu bende sebäp boldy-da Hudaý şu gürrüň orta gelmekligine. Indi men-de şu bendäň hakynda gürrüň aýtmaklykdan dogrusy men hiç zatdan çekilemak dogrusy çärem ýok. Hakykaty men eger biri şeý diýip ýazypdyr diýsem kim ýazypdyr diýjekdä maňa bilýäňmi? Dogry kim ýazypdyr? Özünden çykardy. Ýok agajan. Aga Mehdiň öz iberen zady. Onam aýtjak bolýanym bar ahym, şi ýagny şu duýgy musulman doganlarym. Bu türkmen il aramyzda bu fakat Kelala tarapda bir däne hüjräň gürrüň däl musulman dogan. Bu Akgalaň gürrüň däl. Bu Kümmediň gürrüň däl. Bu Kümüşdepäň gürrüň däl. Bu bende türkmeniň gürrüň däl. Bütin türkmen il arasynda has belli belli ýerlerde hüjre ýördüp duran adamlar bar. Il arasynda ile özüni Hanefi mezhep men diýip kökedýär. Gürrüň berende hiç wagtda Henefi mezhebe görä bolmaly diýip aýtmaýarlar. Şoarlary Kuran sünnet, Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip, şu suratynda iliň arasynda gynansakda Henefi mezhebiň duýgusyna, imanyna, etigadyna ters bir sürgün alyp barýarlar. Meni şony musulman doganlarym bilip durun. Şo taýda menden size habar galan galypdyr musulman doganlarym siziň özüňiz bilen. Diňe fakat bar hem bi Agamehdiň ynam eden adamlaryň gürrüňde bütin türkmen ili arasynda şu duýgy gynansakda bar hem suratynda bar. Ondan şu taýdan hatda göre indi öwrekde men aýdaryn şunuň näme-näme hylaflar bar Hanefi mezhebe. Allah taala nesip etse şu gün bolar ýa ertir bolar. Şu Agamehdiň ynam eden adamlarynyň iň ulakan şägirdi bilen men jemaat tebliğ hakynda oturyşdym. Ha, bir ahunçylyk boldy, şolaň aralarynda gidemizde oturyşdyk. Men o tarapyň kimligini-de bilmedim dogrusy aýtsa. Haçan görerin kamşyny diýip ýadym. Ahyr jelesede kim bolýaň maly diýdim. Ony palany diýdi. Wah, men sen awwalam görjek diýip ýadym şony bilýäňmi? Ahyr jelesede bildim şolugyny. Jemaat tebligiň hakynda oturyp bähs etdi. Jemaat tebligi kabul edenak. Hop aga siz eger Henefi bolsaňyz, bütin älem jahanda, inälikim Horasan, inälikim Belujistan, inälikim Pakistan, inälikim Hindustan, inälikim Bangladeş, älem jahan Henefi mezhepleň hemmejekleri, bilýäňmi? 98%-i meger olar ikibara hem öz duýgularyna görä olara wehhabi diýen şort kerpýärler-ä. 98% Hanefi mezhebiň ulamalary jemaat tebligi döreden şola, jemaat tebligi sürgün bara hem edara edip duran şola, şol Hanefi mezhep bolup jemaat tebligi kabul etýärler. Siz nä porum bolýar ki siz jemaat tebligi kabul etmeýärsiňiz? Wakan siz Hanefi mezhep bolsaňyz-a, Hop biz Hanefi mezhep diýiň. Hanefi mezhep däl bolsaňyz syrahaten aýdyň biz falan diýiň, biz gaýry mukallet diýiň, biz selefi diýiň, biz ýene bir zat diýiň ki millet bilsin baraň siziň nämeligiňizi, hop siziň ýoluňyzda gitjek siziň ýoluňyzda gider. Hanefi mezhebe durjak adam nämedir musulman dogan? Hanefi mezhebe durar ýani. Otam şo taýdan Aga Aga Mehdi gözüňe döneýin, başyňa döneýin, men saňa ýamanlygym ýok. Men seň özüňden jogap islemek maksadyma garaş adam. Seň ynam etýän ussatlaňdan, hat ol ýaňy arada bir ol Nygmatulla işan Magfury diýipdi, men bir jogap berjek diýdim, hulasa soram başym elim ýetmän galdy. Şondan we şoňa meňzeş haýsy bir adamlar ki, şu mantygada öz adyna towhidi goýupdyrlar, Şolardan men haýyşym şi, merhele äwwelde siz eger wagan Hanefi mezhep bolsaňyz, menber siziň eliňizde ba, jymga siziň eliňizde ba, kelas tefsiriňiz ba, kelasy dersleriňiz ba, geliň millete siz elan ediň aga biz Hanefi mezhep, biz Maturidi, biz sopçylyk kabul etýän diýiň. Ýok eger şuny diýmeseňiz ki siz hiç wagtda-da diýip başarmarsyňyz, diýmeseňiz musulman dogan, Belkem Allah diýýärdiňiz-de, meň düşünişim ýalňyş ýalňyş bolsun. Şo şu wagt diýen zadyňyz dä. Şu wagt etekden ter teşik edip ýarsyňyz. Siz geliň milleti özüňiz märefi ediň. Indi kim siziň şägirdiňiz syrahatan akydy maturidi batyl, sofçylyk batyl, külli hany Ebu Hanife meňzeşligiňiz ýok diýip durda. Siziň şägirdiňiz şi bu bir neferde, iki neferde, üç neferde ençeme ýyl bäri biz sizlerden köpden köp ýüregimiz agyrygly. Biz sen haýyşymyz şi, islegimiz şi. Agamehdiň ussatlary, hulasa ynam etýän adamlary, siz geliň özüňizi märefi ediň millet. Aýa, şu Agamehdi siziň şägirdiňizmi? Eger elam edip bilmeseňiz, belli bolýar, onda siz Maturidi akydany kabul etmeýärsiňiz. Eger elam edip başarmasaňyz, belli bolýar, siz sofçylyk ki, bütin Hanefi mezhep mabnasy bilen dogry sofçylyk ýöretseň bolýarlygyny, siz şuny kabul etmeýänligiňiz bolýar musulman dogan. Onsoň şo taýdan sizden haýyşym şi, islegim şi geliň inşallah şu gürrüňi belli ediň ýani. Şu arada ýene bir gürrüň aýdaýyn. Biz özümize at goýmak gerekkä musulman dogan. Bize ady bize goýlupdyr. Biz Hanefi mezhep. Özüňe Osmany-da diýme musulman dogan. Özüňe Towhidi-de diýme. Nauzbilla sen fagy falany sen özüňe ehtiýaç ýok. Haky düşündirmeden üçin özüňe at goýmaklyk. A biz Hanefi mezhep biz. Sen Osmany diýip duranyňda, sen Towhidi diýip duranyňda Hanefi mezhepde towhid-de bar. Hanefi mezhepde tasawwuf-da bar. Hanefi mezhepde jamaat tebliğ-de bar. Hanefi mezhepde nagadar zatlar bar. Biz Hanefi mezhep aga bize jedid at gerekýär musulman doganlar. Onsoň şu daýy inşallah özümize jedid at goýmaly. Olar diýem ki Aga Mehdi şoňa ynam edipdirler. Biz hemmejeklerinden, siziň hemmejeňizden. Men inşallah ýekan-ýekan siziň alyp barýan ýalňyş duýgularyňyzy men millete aýdyp bererin. Eger siz özüňiz Hanefi mezhep bilýän bolsaňyz geliň. Amallahum biziň hakymyzda ýalňyşýar. Ýa, şo men at tutmaly däl boldum ki, täessübe sebäp bolmasyn. Emma men kimiň hakynda gürrüň berip duran bar ahym, bütin il arasynda din-diýanat diýip beren adamlar bilýär men kimiň hakynda aýdyp duran gürrüňimi. Serfen täsip çekýärler diýip bar ahym, ussatlar köpden-köp tabşyrdylar. Kesen aga şu Aga Mehdiň ynam etýän adamlar diýip aýtsaň, milletiň özi düşüner diýdiler. Siz geliň eger Hanefi mezhepligiňiz çyn bolsa, öz menberleriňizden biz Hanefi mezhep diýip aýdyň. Şu Hanefi mezhep bonýady bilen malahym mezhepden çykmana ejazı ýok. Hanefi mezhep bonýady bilen biz agydamyz Maturidi. Hanefi mezhep bonýady bilen biz sopçylygy ki hakkani bolsun biz kabul etýäris. Hanefi mezhep bonýady bilen biz jemaat tebligi ki dogry mezhebe görä ýörüse, şerigata görä bolsa biz şony kabul etýäris musulman dogan. Hanefi mezhep bonýady bilen biz bar dünýä gelip suratyny ulutdy bar din düşünipdiris. Şuny ýoly biz Ymam Azam rahymyň ýoluny dogry jennete garşy ýol bilýäris. Eger siz hem şuny ýol bilýän bolsaňyz Geliň inşallah taala siz elan ediň. Haýsy bir ýalňyşlygyňyzda bar bolsa, biz oturyşarys size hal ederis. Ýok, eger Hanefi mezhep däl bolsaňyz, ki men ýüzde-ýüz bilýän siziň Hanefi mezhebe görä däliňizi. Men habarym bar siziň. Indi öňdäki men siziň aýtjak gürrüňlerim bar bilýäňmi, aýtjak gürrüňlerimi aýdyp bereýin. Siziň Hanefi mezhebe görä däliňizi men habarym bar. Eger oturyşjak bolsaňyz, Walakin bir behsi ilmi etmeli bolsa, munazary walakin bir şerigat ugurda oturyşmaly bolsa musulman dogan şu öňki şeraýatlar bilen inşallah biz siz bilen oturyşmaklyga taýýar. Hom ta ki siz millet hidaýat etjek bolýarsyňyz. Siz näme Aga Mehdiň ýazan zat dälmi? Agydaňyz kamylan batyl diýip nauzubilla şägirdiňize tälim berýärsiňiz dälmi? Siz ki biz gomrah bilýän bolsaňyz, siz ki milletiň hidaýat bolan gawurýan bolsaňyz, biz siziň bütin Aga Mehdiň ynam eden ulamalaryna Ussatlaryna, adamlaryny hemmesini biz munazara çagyrýas. Geliň bir mebnaýy baran çarçuwy munazara islamy oturyşaýlyň. Inşallah taala siz hidaýat etýän milleti siz boluň, dogry ýola getirýän siz boluň. Eger siziň alyp barýan ýoluňyz haklygyny bize düşündirip berseňiz, biz hem toba etmekligine teýýar inşallah taala. Indiki jelesede Allah nesip etse ýene-de bir ýagdaýlar bar. Şolar men aýdyp bereýin, şular näme nämäni Hanefi mezhep bilen terteş kesipýärler. Bir zatlar bilen terteş kesipýärler. Kibar ahim külün bunýady rişesi Hanefi mezhebiň düzgünine görä däl musulman dogan. Bolýany şägirdiň aýdýan zadyny. Akydaňyz kamylen batyl, maturidi falan diýip dur bilýäňmi? Ýekan ýekan men size aýdyp berin musulman dogan, menden size habar, her kim öz etjek işini özi bilsin dogrusy. Men Hanefi mezhebi berhak bilýän, men Hanefi mezhebi dogry bilýän. Her kimem Kibar ahim özüni şu suratynda Hanefi mezhep bilýän bolsa, men şu Hanefi mezhepdäki bada size aýdyp bereýin. Onuň hylafyna, onuň tersine musulman dogan, men ony hak ýol tanymaýan, men ony ýalňyşlyk tanyýan, men ony gomrahy tanyýan musulman dogan. Men olara kafir diýen däl, men olara muşrik diýen däl, men olara başga bir zat diýen däl. Ýöne şolaň alyp barýan ýoly musulman doganlarym, ähli sünnet we jemaatyň tertibine görä däl. Hawa, olar biziň musulman doganlarymyz, oňa hiç bir palan zat diýen däl, ýöne alyp barýan ýoly hak ýol däl musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini Adnu.